الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في قيس بن عبادة إنه من بيت جواد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه که باشد ترو قیل و قال محمد Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýärin bir mertebe yhlas bilen Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu bir ýüzu elli bäşlenji dersi, bir ýüzu elli bäşlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany sene bäşlenji hijriniň Ahyry we ihtitamy wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Inşaallahul aziz bul mejlisde huzurlaryňyzda sene bäşlenji hijriniň wakyalary bäşlenji hijriniň ahyrky aýlarynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindegilerinde, sahaba-i kiramlaryň zindegilerinde näme wakyalar, näme hadysalar wukuwa geldi? Şony beýan etjek inşallahul aziz. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah Taalanyň fathu, nusratu, kamýaplyk bermekligi bilen Gazwe-i Handakda kawmy Ahzabga şikest berdi. We Gazwe-i Handakdan soň Ýehudyň bir sersahtarin Duşmany Yslam, duşmany Kuran kabylasy kawmy Benu Kureýzasy we bularyň üstüne hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlar jihad edip, bulary hem nist u nabud edip we bular hem jezaý amalyna ýetişdi. Bul wakyalar Sene bäşlenji hijriniň ahyrky aýlaryndady. Wagtyky Abu Sufýan Gazwe-i Handekde şikest diýip, öz leşgerleri bilen gaçyp Mekge-i Mükerrema bardy we kawmy. Beni Kureýzanyň hem helak bolanyny, katli-am bolanyny, nakam bolanyny, şikest diýenini eşitdi. Bul ýene bir program we desise gurşady Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi nauzubillah turur etmeklige. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi gafilana tarikada katl etmeklige. Mekge-i Mukarramada bir gün bir mejlisde Abu Sufýan aýtdy, mutawajjih boluň. Taryh we sawanihnigarlar muny batefsil beýan eden. Nizami tarikada Leşgerkeşlik bilen açaýana ruýa-ruý mukabele bilen bizler kamýap bolup bilmedik Muhammet we onuň leşgeriniň mukabelesyna. Amma men eşitýörni ki Muhammet ýanynda bodigard we muhafyz, paýradar saklan ýokmuşyn. Bazarlarda ýeke gezýömüşin. Köçelerde ýeke gezýömüşin. Ýanynda badigardy, muhafyz we paýradary ýokmuşyn diýip eşitýärin. Aýa, içimizde bir gaýratly adam ýokmy ki, ümsümjek öz kyýapasyny tebdil edip, barsa birnäçe gün Medinede myhman ýa tüjjar, ýa bir musapyr ýanak bolup gezip, bir mowke tapyp, Muhammedi turur etse diýdi nauzubillahi min zalik. Kança mal diýse berjek we näme asbabu lawazymat diýse ikmalat etjek. Amma eger bizleriň şul hadefimizi, şul maksadymyzy icraat edip berse, tamamy milletimiziň içinde onuň izzetu abruýu kamyýaplygy we onuň ady we onuň tamamy zadu sermaýasy hemmämizden görä berter we behter bolar. Hemmämiz deste-jemi oňa himaýat-u, kömek-u, hemkarlyk etmeklige teýýar diýip teşwik berdi. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylasyna gelip köp neferler urşy görenti. Hiç kimiň ýüregi berdaşt edip bilmedi ki, mana men baryp Muhammedi turur edip geljek diýse. Hiç kim muny berdaşt edip bilmedi, hiç kimden ses çykmady jemaatdaky neferlerden. Soň bir arabi, mutawajjih boluň, bir gyşlaky badiýanişin şol mejlisde bardy. Badiýenişinler ekseren we umuman ziddi bolýar. Onuň ýüregi jähelden doly bolanlygy sebäpli ol bir hili işleri özüne neň we ar etmeýär. Näme üçin köpi gören däl, köp bilen oturan turan däl. Bul häli Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylyna, sahabalaryň mukabylyna gelip görmänti. Amma munuň özi öz daýawlygyna, jüratyna, kuwwatyna guwanýardy. Bul jaýyndan turup aýtdy ki, Eý Abu Sufýan, eger meni ikmalat etseň, meniň aýagymyň aşagyna bir ýorga, daýaw ulak berseň we meniň güzeranlarymy ikmalat etseň, men bir daýaw pahlawan ki, halaça hiç kimden ýykylyk görem ýok. We halaça hiç bir adamyň mukabalasyna çyksam, şol janyby mukabyldan meniň ýüregime bir gorky gelip gören ýok diýdi. Seniň bul programyňy men icraat ederin diýdi. Amma sen hem aýdan gepiňde dursaň diýdi. Beste mejlisiň içinde bir nefer tapyldy. Abu Sufýan jaýyndan turup muny elinden tutup öýüne tarap alyp gaýtdy birnäçe moýsefitler bilen. Seniň bilen hususy oturyp gürrüň edeli. Wakyan sen bir pahlawan, bir daýaw, gaýratment insan ekeniň ki şunça neferiň içinde hiç kim kelle götermedi. Sen boý görkezdiň diýdi. Muny öýüne alyp baryp, hop teşwik berip, muňa nakşa görkezdi. Bir daýaw ýorga düýäm bar, muny alyp gidersiň, pelan tertipde bararsyň, pelan ýerden bararsyň, merdim sorasa pelan diýip aýdarsyň. Bilahyra mowkysyny, pursatyny tapyp Muhammedi turur edersiň diýdi. Nauzubillahi min zalik. Bundan sorady ki, aýa seniň salaň barmy? Bul aýtdy ki, meniň bir ötgür hanjarym bar diýdi, polatdan gurşalan diýdi. Aslaha baradan men mutmaýyn diýdi. Maňa fakat bir sawary berseň, harjy berseň, güzeranlarymy ikmalat etseň bolýa diýdi. Bilahyra bir hanjaryny ötgürläp we muňa zäher süýkäp, ki şol zäheriň özi ynsanyň bedenine degse katl etýän bir zähri, katyl, bir ýaramaz zäherti, Muny hanjaryna süýkäp, hanjaryny gynyna taşlap, hanjary käläniň içinden munuň özi biline mähkemläp daňyp, üstünden don-u käle-mälelerini geýip, bir musapyr, bir tüjjar, bir addy adam şekilli bolup, ol Mekgeden hereket etdi Medine-i Munawwara tarap. Wagty ki Medine-i Munawwara ýetişdi, Ýetişenden soň bul duşan adamlaryna aýtýardy ki, düýesiniň üstünde öýle-pöýle bardy, men tijarata geldim, ol-bul zat almana geldim. We men bir Muhammede hem duşjak. Eger gepe, suhany, mulakaty ýüregime otursa musulman boljak. Maňa şonuň nirdeligini aýdyp berseňiz. Bir-iki günden soň muňa mowky miýesser boldy. Soraklap, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyny tapdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawata o ýere, bu ýere gitýärdiler, barýardylar hemişe öz öýlerinde däldi. Muňa kaýsy biriniň özi aýtdy ki, Muhammed sallallahu aleýhi we sellem belent awazyny aýdyň sallallahu aleýhi we sellem şu pillen kabile-i Beni Eşheliň mesjidinde şol kowumlary jemläp waaz aýdyp otyr, dawat berip otyr diýdi. Şo ýerde tapyp bilersiň, duşup bilersiň diýdi. Kabileýi Beni Eşheliň mesjidinde diýdi. Muňa ýol görkezip goýberdiler. Kimiň habary bar, özi bir murljyp ýör bir musapyr, bir garyp adama meňzeýär, salasam ýok, hiç zadam ýok, bir horjun-porjun, düwünjek-müwünjek halta-maltasy bar. Hiç kim muňa garaz ýetirmedi. Bilahyra bul bardy kabile-i Benu Eşheliň mesjidine. Gördi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde kowumlary üýşürip, dawat berip bir mejlisi waaz-u nesihat gurap otyr eken, subhanallah diýip awazy bilen. Soň bul Arabi şol mejlise baryp garap gördi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem sahabalarynyň halkasynda otyrdy, tanyp bilmedi. We aýtdy ki Muhammed kaýsyňyz diýip şo diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki Mana men Muhammed bolýaryn ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib diýdi subhanallah diýip awazy belent. Boldy size bir zeruri işim bar diýip pygamberlerimiziň ýanyna ötjek boldy. Hazreti Useyd ibn Huzeyr radıyallahu taala anhu kowmy ansarlaryň serdary te Ol jaýyndan böküp turdy dänigem, ýaňkynyň ýeňsesinden mäkäm tutdy, Sen şu ýerde dur-da, aýtjak gepiňi aýt, özüňi şynasaýy etginiň, soň pygamberimiziň ýanyna barganyň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Belent awazyny aýdyň Subhanallah. Sen kim, nirden geldiň? Näme gepi suhanyň bar? Özüňi bir muarryfy et-de, soň biziň pygamberimiziň ýanyna bar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Bir eli bilen ýeňsesinden tutdy, bir eli bilen bilinden tutdy, bilinden tutan pillasynda ýaňky hanjaryň dessesi Usayd ibn Huzayr razyýallahyň eline ildi. Usayd ibn Huzayr aýtdy ki, bu näme haýryýetlikmi bu içiňdäki hanjar näme bu pyçak näme? Ýaňky. Endamyna lerze geldi, gepläp bilmedi. Hazreti Usayd ibn Huzaýryň aýagyna ýykyldy. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Belent awazyň Allahu ekber diýiň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, eý Usayd, sen muny goý bargynyň. Allah Taala munuň bilen meniň ortamda bir hail peýda etdi, bul maňa nuksan ýetişdirip bilmeýär diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Soň Usayd ibn Huzaýr muny goýberdi. Bol şu ýykylan ýerinde jaýyndan turup bilmän, bahşişlik diledi, Meni maaf ediň, meni bahşiş ediň. Men galat güman bilen gelipdim we galat program, galat desise bilen gelipdim diýip, şul ýatan ýerinde ýalbarmana başlady. Allahu ekber diýiň, bawazy beriň. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mundan sorady ki, seni kim iberdi? Näme niýetde gelipdiň? Näme üçin gelipdiň? Sen wakyýaty we hakykaty aýdyp berginiň diýdi. Arabynyň özi tamamy şol Mekgede bolan programlary, desiseleri, Abu Sufýanyň aýdan gürrüňlerini hemmesini batefsil şol mejlisde aýdyp berdi, sahabalaryň hemmesi eşitdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Amma munuň özi şu aýtmazdan awwal şert goýdy ki, maňa aman berseňiz aýtjak diýdi. Meni katl etmeseňiz, maňa aman bermeseňiz men hakykaty aýdaýyn diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, saňa aman berdik, senden intikamam almıyoruz, seni bahşiş etdik diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Boldy pygamberimiziň ahlaky hanjary dakynyp, gizläp pygamberlerimize zaharly hanjary urmana gelen adam destgir bolýar, amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol mejlisde muny muaf edip, muňa aman berýär. Subhanallah diýin bawazy bilen. Boldy biziň pygamberimiziň ahlaky Biziň pygamberimiziň şujaatmendu, biziň pygamberimiziň howsalamentligi we halimligi subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň bu tamamy wakyany we hadysany aýdyp berdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muňa aýtdylar ki, men saňa şul işleriňden görä Şul Abu Sufýanyň berjek malyndan, döwletinden, sermaýadan görä saňa bir dünýä we ahyratyň behterin kamýaplygyny aýdyp bermäýinmi diýdi. Bul Araby aýtdy ki, aýdyp beriň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, sen ihlas bilen kalbyň bilen okygynyň la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah eşhedü en la ilaha illallahu We eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh kelime okygynyň, musulman bolgynyň, Allahny wahdehu la şerik tanygynyň, meni paýgamberi berhak tanygynyň, Kurany kitaby hak tanygynyň sen dünýäde hem kamyýap we ahyretde hem kamyýap diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Bul Arabi aýtdy ki, Eý Muhammet, wakyan seniň aýdan gepiň hak eken diýdi. Şol mejlisde aýtdy. Men hala çenli hiç bir adamyň ýanyna baran pyllamda meniň ýüregime gorky gelen ýokdy we meniň endamyma lerze gelen ýokdy diýdi. Amma seniň mejlisiňe gelip, seniň ýüzüňe garandan soň men öz endamymy kontrol edip bilmedim diýdi ki, hemme el-u aýagyma, tamamy azalaryma lerze geldi. We ýüregime gaty bir howp we gorky geldi, gözümi al-garaň kylyp ýykyldym diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Şu ýerden men aňladym ki, wakian sende bir tasir bar. Wakian sende bir hakkaniýet bar. Wakian sende bir ruhaniýet we manawiýet bar. Men iman getirdim, musulman boldum diýip kelime-i şehadeti okyp musulman boldy. Subhanallah diýip owazy bilen. Belent owazda aýdyň Subhanallah. Bolsa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaky, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň howsalasy, Pygamberlerimiziň bahşişi we onuň eser we netijesine garap görüň ki, sersagt duşman we her kança jahilterini duşman mutaassir bolup, kelime-i şehadet okyp musulman bolýar, iman getirýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Şol jihetden aziz kowumlar, Bizlerem her bir ýaramazlyk eden adama ýagşylyk etsek, bul Sirat we Zindeginama-i Resulullahdan malum bolýar. Her kimiki bizlere sala dogurlapdyr, hanjar dogurlapdyr we her kimiki bizlerge zulm edipdir we her kimiki ene-agalarymyzdan, kowum-u garyndaşlarymyzdan, famillarymyzdan bizlerge tajawuz edipdir, bahşiş etsek, muaf etsek, howsala etsek, sabyr etsek, Munuň netijesi kamyýaplyk, hoşbagtlyk, izzet-u abru bizlerge nesip bolmaly inşaallahul aziz. Bul bir ketdeken sabak bizleriň zindegimiziň pişraft etmekligine, bizleriň izzet-u abruyymyzyň belent bolmaklygyna, bizleriň ortamyzda muhabbet-u ulfet-u rafakat-u dostlugyň peýda bolmaklygyna afu etmeklik, dergüzer etmeklik we her bir saw hataýy ki biziň Hanewadamyzda, familymyzda biziň mukabylymyzda bolsa, biziň kowmumyzda, raýatymyzda, milletimizde bizler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şekil ahlak etsek, munuň netijesi kamýaplyk boljak eken, subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil ahyra bul musulman boldy. Birnäçe günläp islamy talim aldy. Ondan soň munuň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ijaza alyp, öz wetenine tarap gitdi we Munuň özi öz kowumlaryna baryp dawat berdi, Abu Sufýanyň ýanyndan gaýdyp aýlanmady we oňa duşmady hem, Abu Sufýan hem munuň nirdeligini, nämşedenini, näme bolanyny bilmedi. Munuň özi bir göşe-u kenarada musulmançylyk bilen zindelik etdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hudaý Tagala muňa iman nesip etdi, izzet-abraý nesip etdi, mal-u döwlet-u haýr-u bereket nesip etdi, pygamberlerimiziň dualary we mulakatlary sebäpli. Bilahyra, Bul waky'a ortadan ötenden soň sahabaýy kiram ridwanullahi aleýhim ejmain aýtdylar, Ýa Resulallah, bul ähli Mekgäniň özi oturan ýerinde hem sizi goýan ýok diýdi. Şul neferiki turur etmeklik üçin, sizi turur etmeklik üçin iberipdir. Eger ijaza berseňiz, bizler baryp şonuň özüni turur edip geleli diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Belent dawadan Allahu ekber. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ijaza berdiler. Hazreti Amr ibn Umeýýe Zumary razyýallahu taala anhu bir bahadyr, pahlawan şahsyýetdi sahabalaryň içinde. Olar aýtdy ki, meniň ýanymda bir hemdiwalym bar. We munuň ady Aslem ibn Salama. Aslem ibn Salama, Şul hemdiwalym bilen maňa ijaza berseňiz, eger Hudaý Taala takdyr-u kysmat eden bolsa we eger duşmanyň ajaly ýeten bolsa, bizler şu siziň mukabylyňyzda turur etmäne nefer iberen adam baryp özüni turur edip katl edip geleli diýip pygamberlerimizden ijaza alyp, bular ikisi hereket etdiler Mekge-i Mükerrema tarap. Hazreti Amr ibn Umeýýe Zumary razyýallahu taala anhu we Hazreti Eslem ibn Salama razyýallahu taala anhu. Bular hem özlerini hanjarlaryny gizläp, bu özlerini bir adi adam şekilde aýlap, bular Mekge-i Mukarrama dahyl boldular bir näçe gün ýol ýörip, näçe gije gündiz. Bilahyra bular ortasynda meşweret etdi ki, Hane-i Käbäniň ýanyna geldik, Allah Taganyň öýüniň ýanyna geldik. Perwerdigarymyzyň öýüniň zyýaraty nesip boldy. Awwal bilen baral dänigim tawaf edeli diýdi. Bular bardylar Hane-i Käbäniň daşyndan aýlanyp tawaf umre edip otyrdylar. Umre edip oturan pillasynda Şo ýerde Hane-i Kabanyň jowarynda kaýsy bir biriniň kenizi bardy. Bul keniz ötüp barýardy, bul iki nefere dakyk garady ki, bul ähli Mekgä meňzäni ýok. Soň Hazreti Amr ibn Umeýýe Zumary razyýallahu anhu owwaldan hem bularyň şujaaty, pahlawanlygy, kuwwaty, namu, şöhreti merdimiň içinde meşhurdy. Munuň özi her ýerde anguştnama bolan, aýal we erkekler muny tanyýardy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul keniz dakyk garap durup, muny tanyp aldy, amma hemdiwalyny tanymady. Bul keniziň özi bir ketde mejlis-u mareka baryp kygyrdy ki, o merdim habardar boluň, Medineden Muhammediň bir pahlawany Amr ibn Umeýýe Zumary gelipdir. Bul ýagşy niýetde-ha geleni ýok, lekin hazyr boluň, men görüp gaýtdym şu pille Hane-i Käbäni tawafy umre edip otyr eken diýip habar berdi. Bilahyra, merdimiň hemmesi birek-birine garşy haýran boldular. Amr ibn Umaýýa gelen bolsa, munuň özi ýalaýy gelen däldir, syrf tawaf umra gelen däldir, munuň bir maksady we hedefi bardyr. Çapalaşdylar her kaýsy. Abu Sufýan aýtdy ki, tizräk tutup geliň, alyp geliň. Hemmeden owwal Osman ibn Malik diýen bir müşrik bardy. Bul gylyjyny ýalaňaçlap, atyny münüp öňde çapan ekeni. Tawaf edip oturan pille bularyň ýanyna gelip, muny tutmaklyga ykdam etdi. Hazreti Amr ibn Umeýýe Zumary razyýallahu anhu köp daýawdy, pahlawandy. We muny öz hanjarlary bilen urup, şo ýerde Osman ibn Maliki katl etdi. Soň habar tapdylar ki, bular takyp bolupdyr. Neferler bularyň üstüne hüjüm edip gelýärmişin. Bular tawaf edip bolan ugra bularyň öz dagystanlyga tarap hereket edip gaçdylar ikisi. Özlerini dagystanlyga gizlemeklik üçin. Bil-ahyra Bul ikisi birek-birinden juda boldy. Eslem ibni Seleme razyýallahu taala anhu bul Medinäniň ýoluny ygtyýar etdi. Bul hiç kime tutdurman we hiç kime görünmän gutulyp sag-salamat Medine-i Munawwara geldi. Hazreti Amr ibni Umeýýe Gumary razyýallahu taala anhu bular aýtýar ki, men şu dagystanlyga tarap gaçdym. Baryp bir dagyň garyna köwegine girdim diýýär. Lekin gördüm ki yzdan takyp edip gelýänler şul mantyka geljek, ýakynrak geliberen pille pes ol dagyň köweginden çykyp dere bilen gaçyp ýene bir dagyň köwegine bardym diýýär. O ýerde bir çopan bar eken. Endamlarynda bir ýyrtyk käläsi bar eken, goýanki ýalaňaç şekilli bolup gezip ýör eken diýýär. Gije hem garaňky boldy. Ol goýunlaryny şo ýerde goýup bir şiir okymana başlady diýýär. Men hem şo ýerde dagyň deşiginde gizlenip ýatyrdym diýýär. Ol awwala islamy syndirdi diýýär. Men hergiz musulman bolmaýan diýip, muny öz şiirinde aýtdy diýýär. Yzyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Sökmäne başlady diýýär. Ol badiýenişinler, çopanlar olar tabligat eşidentiki Muhammet saby bolan ata-babasynyň ýoluny goýbaran Şeniden keýbuwat manendi diýdi. Ýaňky arabynyňky şekili uzakdan eşidip paýgumberlerimizi bet görüp ýören adamlar ekende. Merdimiň towtyýalaryny, bohtanlaryny, desiselerini, dusyýalaryny, ittihamatlaryny eşidip, o pahyrlar meýdandaky adamlar hakykatdan habary ýok. Şol jähetden şu meýdanda gezip ýören ýerinde yslamyň hylapyna şyr aýdyp, musulmanlary bet görüp, Kurany bet görüp, paýgumberlerimizi bet görüp, munuň özi paýgumberlerimizi sögüp şyr okyp ýatyrdy diýýär. Ahyr durup bilmedim diýýär. Dagyň deşiginden çykdym dänigim. Baryp ýaňky çopany ýykyp kökreginiň üstüne mindim. Şunça gaharym gelen eken diýer ki, şu hanjary gözüniň üstünden goýup, şunça zor bilen basdym diýer ki, kellesini ýyrtyp ýeňse tarabyndan çykdy diýýär. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Belent awaza aýdyň Allahu ekber diýip. Ol çopany berdi, hop kellesini paçak-paçak edip, Bul gije gijäniň içinde hereket etdim diýer. Ta daň atynça Dagystanlykdan ötüp Medinäniň ýoluna özümi ýetirdim diýer. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra ertir daň atandan soň bizleri agtaryp ýören adamlar bar eken, iki nefer ýene öňümizden çykdy Abu Sufýanyň jasuslaryndan diýer. Ol iki nefer alymy gaýtardy, amma Okyýaýym bardy diýer. Bulary gören ugra fawran ýakynyma getirmän, nyşan alyp birini urdum-u şo ýerde ony ýykdym, ol katyl boldy, ikilenjisi hereket edip gaçdy diýer, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Üç neferi katl edip, öz ýolumy açyp, wafet Medinä geldim we Pygamber sallallahu aleýhi we selleme aýtdym ki, Ýa Resulallah, şu rakam bizler ifşa bolduk we öz Allah Taalanyň takdyry we paýsalesi eken ki, bizler hadef we maksadymyza ýetip bilmedik, şu rakam wakyýa boldy diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň haklaryna dua etdiler, Allah Tagala sizleriň şul eden yhlaslaryňyzy, şul eden fidakarlyklaryňyzy öz dergahynda kabul etsin. Elbetde ajaly ýeten dädir. Allah Tagalanyň özüniň bir hikmeti bardyr. Sizler muňa gamgyn bolmaň ki bizler hadef we maksada ýetip bilmedik diýip Allah Tagala öz hikmeti bilen işliyor faalul lima yurid. Yefalullahu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid. Her işi ki Allah halasa bolmaly we her hükmi ki Allah irade etse bolmaly diýip Pygamberlerimiz tesella berdiler Subhanallah diýin bawazy bilen. Mutaassifane ýene hem bir iki wakyýa bäşlenji hijriden galdy inşallah aziz aýynda mejlisde muny huzurlaryňyzda beýan ederis aziz kowumlar. Ol wakyýalar bizlerge sabak ibret berýär ki Duşman, kafir, ýahud, nasara her wagtda bizleriň hylafymyza, bizleriň paýgumberimiziň, Kuranymyzyň, dinimiziň, islamymyzyň, mesjid-u medresämiziň, ulama-u tulabamyzyň hylaflaryna nizami we gaýry nizami we her nowý desiseler gurşan. Şol jähetden bizler her kança sahabalar şekili huşýar bolmaly, bidar bolmaly, olaryň her now'i hamle we hujumlarynyň mukabalasynda bizler aksül-amal görkezmeli. Bizler jiddi durmaly. Kuranymyzdan, mesjid-u medresämizden. Din-u imanymyzdan we Pygamberimiz we onuň waryslary ulema-i kiramlardan difa etmeli, himaýat etmeli, wepadarlyk etmeli taki sahabalar şekilli bizler hem Pygamberimiziň duasyny alyp, Pygamberlerimiziň zindeginamasyny mähkem tutup dünýä we ahyratda kamýap bolarmyz ýanak. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ýa erhamer.